Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Trump ýa-da parahatçylyk geňeşi diýen bolup, o onuň ýerini tutjak bir gorama döreden bolýar. Oňam diýe öňü bilen etşegi işi diýen bolýar. Şo häzirki diýe şol Gazan territoriýasyny niýe awadanlaşdyrmak, hemen şo taýda diýe uly bir kurort zonasy ýaly zona döretmek. Ýagny şu häzirki genosidiň ýerinde bara, näçe gan nökülen ýeri bara, lezzi salynýan ýere gurjak bolýar. Onuň eýetçiligi kime geçjek? Azrail'e geçjek. Ol Azrail'in territoriýasy boljak. Ýöne Azrail bir köpük çykarjak däl oň üçin. Şo taýyn. O näme diýär? Trumpyň üstü bilen nalog ýygyna diýär. Ýani şol iş üçin. Ýani şol parahatçylyk geňeşi diýilýän täze gurama agda boljak her bir ýurt $1 milyard görnüşinde pul ýatyrmaly. Ýagny giden gitdi pul bermeli. Ol woznosy. Giden gitdi pul bermeli. Ýygym ýygyna ýa Trump. Onam näme üçin ulanjak diýär? Şol Gazan häzirki ekonomiyalçylykly ýerlerini tikilep arassalar, şo taýyny bu ul lokal ýani bir keyip çekilýän o ýere şäheri ögürjek. Täze şäheriň guruluşy boljak. Indi şo planna yerli Palestinliler gödüňünde tutulanmy? Şolar ýaşamalymy? Şo taýdaky täze dörediljek şertli infrastrukturaly şertlerde şäherde ýaşamalymy? Ýok, ol gödüňünde tutulmadyk. Geçer gepleşimde men görkezdim ya, şo taýda şo barada makala çykarylan Amerikada bir näçe makala çykdy. Ýani şo baradaky gizli plan Washington Post gazetiniň habarçylarynyň eline düşýär. O plan, şo Trump'yň plan ne ol Sionistler şol ýani Gazany basyp alyp, şo Gazany öz eýetçiligine geçirmek plan. Şondan näme ýazylypdyr? Palestinliler meselesinde, şo Gazany ýaşaýjylar meselesinde. Şolary şo taýdan göçürmeli. Nirigen mola bir yerik şolar umuma şo taýdan çykarmaly. Näde bunu çykarjaklar? O hakda aýdylanok. Nirik çykarjaklar? Olaň öňü bilen çykarjak bolan ýeri Misir onu alanok bolar. Indi Misire eýdip bular mejbur eder. Ýa-da goňşy indiki beýleki döwlet Irdan. Misire ýa-da Irdana geçirildi olar zorluk bilen. Olaň içinde şo Hamasyň ganwajaklary bar, ýagny Ýehudilaryň oýunjaklary da onuň köpüsi. Ondan Misir bilen Irdanyň özüniň tepedini okarlar. Şo taýda bolaşyklyk göredip, olar Ýehudilaryň planyny şo taýda amalaşdyrlar. Şonu ýaly hopuma, onuň bilip otyr, onu Misiriň ýolbaşçylary bilip otyr, Irdanyň hem şoň üçin kabul edenoklar. Adat Palestinliler etmez onu. Şol ýa Hamasyň agdalary we oýunjaklary, şo Ýehudilaryň oýunjak massady. Olaň öz ýolbaşçylary etdirer şo plany. Olaň hemme ýolbaşçylary ýan kaýdyşym ýaly Massad tarapyndan olaýan bir wagt zawir bawad edilen, hatda olaň köpüsi şolaň käbirler, ýani komandirleri, ýani musulman eşigine gelen, musulman tapatyna giren o Ýehudiler diýilip aýdylýar. Şolaň öz jansyzlary. Ol araplar bilen ýani kinemen tapawlandyrmak tapaty boýunça kyn ol Ýehudiler. Şonu ýaly edip ýani amalaşdyrylmak planlary bar taýda. Onuň indi men diýjek bolan adam şu gyrgynçylyga da Amerikada da ýurtlaryndan mana şu gatlaşyp ýören adamlar we başga ýanky günwataryň ýurtlaryndan meni olara hiç ýeli jeda bermek, daat etmek hakynda gurrun gowdalanak. Bulan bu maglumatam ýa ýakyn üst açyldy da. Ýakyn üst açylyp indi şu adamdy diskussiýa gidip otyr. Bu näle bolýar? Bulara çäre görmelimi ýa görmelimi diýilen näme ýüze çykyp otyr. Ondan indi bara şol indi genosit gidip otyr da. Şunu ödeme häzir şo soňky döwürler indi Azrail'in häzir gedip oturanda da bara antisemitizmiň hatam güýçlenmene getirdi. Häzir dünýäde bara Hebrey bolup, Jühit bolup, häzir fiýahet etmek ýani kurort ýerleriniň zatlaryna bolýan nemeleri görýän wakalary, käbir turistler alýar. Ol Vietnamdan edip beren Hebreydigini görüp bara yerli Vietnamlar hücum edýär olar. Gümüňizi şekin siz bärik gelmeýän hakyňyz ýok diýip. Siz ýal gan horlar gelmeli alyp adaty Hebreyler şo taýda getirekler turist ýokmunda. Tayland diýdi, ýene diýdi, bulan wara bularyny şeýle bir näme urdular, öz siýasatlary bilen, özlerini şeýle bir ýigrenji obyekt urdular da. Özleri günäkär sebäbi Azrail'in raýaty bolup göründen içinde wara. Şu gyrgynçylyga elbetde garşylyk görkezýänler bar, ýöne aglap aty.
Özlerim şu Yahuduluk dinini kabul eden bolsalar, özler dinler bolsa. Şuňla alalaşmaýan ýok, dinler bolsa. Näme üçin? Men odalamaydy ýa. Şu düýbünne umumyň Sionist, ýagny Izrail döwletini döretmekligiň aňyrsynda. Şu Yahuduluk dini ýatyr, Tewrat dilin Talmud ýatyr. Sen hem onu başyňa täze edip, şu ine şu kitaplar bizim mukaddes kitabymyz diýip, şonu öwrenip, şoňa kabul eden bolsaň, bu tordy, bu tordy. Sen hakyky faşist öwrülýän. Şo gargynçylygam sen hukman gollaýan gitjek ýeri ýok. Seni hiç kim mejbur eden ok. Sen tüň ananjyň mejbur edýär. Sen ananjyň mejbur edýär. Ondan öýdüň agy Yehudy bolup diniň boýunça. Şonatlaň içinde bolup şonu kabul eden bolsaň, ondan sen hem ýigrenýän bolsalar baran ýerinde götürüşde da diýip. Sen geň goran bolmak näme gerek? Ýa-ni ýykan ýumrançylyklar üstlerinden bomba düşüp durkan hem çünkü bütün dünýäň ilaty begen otyr. Bütün dünýäň ilaty begen otyr sebäbi öýdüň dem öýr gerdenigide çekip görüň şo görgüli. Palestindan çekip oturan zaten sidem daty görüň diýip şol adalatlyk duýgusy bilen şonu aýdýarlar, şo kefirler ýadyarlar. Ne bana karşı Amerikan içinde karşılık köp, hatta ne şol goşundan içinde gulluk edip ýören nemeler, hatta ne şu Palestina bilen bağlanşyk dinlenşik geçirilerine ya başka mesele onca dinlenşik geçirilerine kongresse hatta protest bildirip ýören görgüli ýa-ni etkerler var. Amerikan etkerleri. Ine şolaň birini görkedeýin, ona geçen ýyl bolan wakaşy, şu gargynçylyga, şu Palestinadaky nämede gargynçylyga da protest bildirip şu taýdan türelip çykarylýar olaram. Näme üçin pikirler aýtdyrylany? Tezadatlygy bar bolsa, näme üçin şolar öýlerim çağırlan wekil hökmünde barýan şolar kongresse dinlenşik geçirilerine çağırlan wekil hökmünde sen barmasan elinde çakalym bolmasa ýeri bilen oňa sen. Ýöri çağırlan adamlary pikirini dinlemek maslahat alşmak üçin çağıran bolýarlar. Soňam şolardan kimdir biri? Şu Izrail'in eden ettiligine karşı ýekje daýypda türäp çykarýarlar. Ina şolar ýaly ofisier gyýlan biri, Amerikaly ofisier gyýlan biri. Стыдно вам. Нам нужны ветераны от Калифорнии до самого Нью-Йорка, чтобы выступить против того, что мы сейчас наблюдаем. Ваш голос настолько силен. Это геноцид. Вы соучастны в этом геноциде. Эдди, это геноцид. Здесь Встаньте, есть... пожалуйста. Встаньте. Эдди, там же настоящий геноцид! Ну же, Эдди, там же происходит геноцид! Ты соучастник геноцида палестинского народа! Ты соучастник? Давай же, Эдди! Он не выйдет из комнаты. Эдди, Она снимает, Эдди, она вправе. ты должен хоть что-нибудь сказать. Да ладно, Эдди! Израильские террористы совершают геноцид, а Конгресс и Сенат США соучаствуют в финансировании бомб, которые вынуждают детей быть убитыми и растерзанными. Hanife da atlygy. Şu görgülüge ýetjäňa şune, öýdem ofisier, şol gulluk edip ber şo taýda. Amerika harby güýçleriniň içinde. Indi öýde edip beren ýalňyşlyklaryna düşünüp, şudan adyň öňüni almak üçin ýagny bir näme diýär? Biz diýär şo Palestinadaky genotida ýardam berip oturýarys. Biz maliýe taýdan şonu maliýeleşdirip oturýarys şo genotidi, şo gargynçylygy diýär. Amerika şolara pul bermese diýär, milliardlarça dollar helir geçirip oturmady. Şolar şonu edip bilen oğlan pulum ýetjek diýär, ýaragam ýetjek diýär. Şonu aýdyp gurulýar ony, şonam ana kongressen türäp çykarýarlar. Hanife zatlygy adamlaryň pikirini aýtmagy haky bolmalydyr. Ýok, olar aýdýar senem gitdi uruş gerek bolsa, senem Izrail üçin gurban bolarsyň, ýani Izrailiň adyny tutma diýär. Ana edilýän fiýata. Şunu ýal garşylyklar köp ýöne görýänmi? Sezonatlynyň ýok ýerinde bar, ýani esasy köp görülýän telekanallar bar da, CNN idi, ABC idi, NBC. Şolar ýa kanallarda bular ýaly aktivistler gürletmeýärler. Bular ýaly ofisierler hem gürletmeýärler. Sen Izrail'e garşy, Yehudi näme döwletine garşy, şolaň syýasatyna garşy ýekje da ýetsäň saňa orun ýok o taýda. Onuň şu tezadatda bolýam. Onuň şu görkezden şu mediýalaryň üstünden dolandyryp oturan güýçler, şu Sionist güýçlerden görkezden şoň aňyrsynda Sionist güýçler bolmasa, näme üçin gadagançylyk bolsun? Gadagançylyk bolardymy, bolmazdy. Iminne şu nämen görkezdi? Umumman şol döwletiň ödüniň Sionistler tarapyndan dolandyryp oturanyny görkezdi. Diňe bir Amerikan gel. Beýleki gurnatar ýurtlarynyň köpüsiniň başynda şonlar ýaly Sionistler otur. Ýa-da öde Sionist bolmasa da şo Sionistlerden çekinip, Sionistleriň kompromatlarynyň çekinip şolaň sadyna tan edip berenler köpüsi, syýasatçylar.